Daşary döwletlerden Libap welaýatyna dolanan Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysy 21 gün karantina alyndy. Bu aralykda Sewitde COVID-19 aladalar sebäpli girdilen çäklendirmeleriň çäginde yapylan käbir badarlar gaýtadan açyldy. Adatlyk radiosynyň Libapda habarçysynyň maglumatlaryna görä, Gyrgyzstanda geçirilen Aziýanyň Kubogu uğrundaky ýarşyň saýlama tapgyryna gatnaşan Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysynyň agdalary 15 aprelde Sewit'e geldi. Livap vilayetinde Türkmenistan'daki en ulu karantin zonası yerleşýär. Bu yerde daşary ýurtlardan gelýän ähli raýatlar we sportsmenler 25 günlük karantinde bolmaly edilýär. Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysynyň 30 töwerek agdaty 15 aprelde Farap gümrük nokodunyň geçdi we 25 günlük karantina yerleşdirildi. Dip çeşmämiz 17 aprelde gurrun berdi. Ýatlasak Türkmenistanyň futsal boýunça milli ýygyndysynyň Aziýanyň Kubogu uğrundaky ýarşyň saýlama tapgyryna gatnaşmak üçin Aşgabatdan Türkmenabada bu ýerden Farap gümrük nokodu arkaly Özbekistana soňra ýarşyň geçiriljek ýerine Gyrgyzstana uğrandygy barada hökümetçi Türkmen portal neşri şu aýyň başynda habar beripdi. Şonu olaryň futbol duşuklarynyň 10-12 aprel aralygynda boljak hem aýdylypdy. Türkmenabadyň aeroportuna gelýän iň uly kargo ýük uçarlarynyň ekipaj agdalary hem bu ýerde COVID-19 testini tapşyrýarlar. Olaryň testi negativ netije görkezden soň olar Aşgabada uğraýarlar. Dip çeşmämiz bellidi. Habarçymyz welaýatda käbir badarlaryň gaýtadan açylandygyny, ýöne beýleki çäklendirmeleriň dowam edýändigini, şol sanda otly gatnawlarynyň dikeldilmändigini hem aýtdy. 17 aprelde 6 aý bäri ýapyk duran Ak Badar gaýtadan açyldy. Bu badar Türkmenabad şäheriniň merkezinden 15 kilometr uzaklykda. Türkmenabad Mary ýolunyň ugrunda ýerleşýär. Şol güni mal we awtolog satylýan badarlar hem açyldy diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle-de 1 maýdan başlap çäkli möçürde otly gatnawlarynyň ýolu goýuljak barada maglumatlaryň bardygyny hem aýtdy. Ýönol bularda harby gulluk borçlaryny tamamlanan eskerleriň we harbylaryň öýlerine we harby bölümlerine ekdiljekdigini belledi. Öz çäginde COVID-19 bardygyny ikrar etmedik Türkmenistan ilatyň ýurduň içinde hereket etmek mümkinçiligini epesli çäklendirdi. Awtobus we otly gatnawlar dol diýenýaly ýatyrylyp, uçar gatnawlarynyň sany çäklendirildi. Şeýle-de Türkmenistan pandemiýadan soň adaty halkara uçar gatnawlaryny häzire çenli dikeltmedik Sewitdäki ýeketäk ýurt we dünýädäki sanlyca döwletiň biri bolmagynda galýar. Bu berk çäklendirmeleri garamazdan häkimetler ýurduň çäginde COVID-19 hasaba alynmandygyny tekrarlaýar. Ýöne geçen ýylyň oktýabrynda Adatlyň ýurduň saglyk ulgamyndaky ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanda keseliň resmi hasabynyň ýöredilýändigini habar berdiler. Çeşmelere görä pandemiýa başlanaly bäri Türkmenistanda COVID-19-dan 25 000 adam ýoğulypdyr. Bütün dünýä saglyk guramasy Türkmen häkimetleriniň ýurtda koronawirusyň ýoklugy barada aýdanlaryny ençeme gezek soraw astyna aldy.